Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bir musulman doganymyz sorapdyr. Men bir ýyldan bäri bir gyýyz bilen gürleşdim. Ýakyn arada görüşdim. Bile iýip içdik. Şonuň günäsi agyrmy? Haýyş maslahat berseňiz dogrymy şu işim diýipdir. Musulman doganlar bu hereket dogry däl. Soragda hyýaly görnüşde özüňe nämährem bolan zenan bilen ikçak galmak İslamda haramdyr. Delili Buhari we Muslim'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye la yahluwanna raculun bimra'atin illa ve ma'hazu mahram. Yanında mahrem bolmayan zenan bilen erkek kişi ikçak kalmasın diye. Ahmet'te gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye ala la yahluwanna raculun bimra'atin la tahillu lehu fe inne's-salisuhuma şeytan. Dikkat edin, erkek kişi özüne halal bolmayan zenan bilen ikçak kalmasın. Eğer kalsa üçüncüleri şeytandır diye. Biri-birine nämährem zenan bilen erkeğin biri-birine şehvet bilen seredip näz bilen gürleşmegi, elle girmegi zina hesaplanýar. Sebebi bir gönü manida zinawa, biram bedenin awrat yerinden galan agzalarynyň zinasy ba. Buhari we Muslim'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu barada diye fazinal aynin nazar ve zinal lisanil mantık. Gözüň zinasy seretmekdir, diliň zinasy gürleşmekdir diye. İmam Buhari rahimehullah şu hadisi sahih Buhari'de getirenne bölümün adyna babu zinal cevarihi dunal ferc, yani awrat yerinden galan agzalaryň zinasy baby diýip şu hadisi şol bölümde ýazyp goýupdyr. Yani musulman doganlar nämährem zenan bilen erkeğin şehwetli, näzli seredişip gürleşip durmaklary, biri-birine degmekler zinadır. Şu hareketler zina sebäp bolýan üçin şehwetli seretmek, gürleşmek zina diýip atlandyrylypdyr. Eger maşgala gurmak üçin görüşjek bolsaň, göni ata-enesiniň ýanyna barmaly, niýetini aýdyp şolar bilen maslahatlaşyp, eger ruhsat berseler, razy bolsalar, şolaryň ruhsaty bilen hereket etmeliler. Emma öz başyna ene atadan habarsyz nämährem bilen gürleşip, duşuşyp ýörmek, gizliň hereket etmek bu zatlaryň ählisi günahkarçylykdyr we haramdyr. Bir kişi öň bilmän, düşünmän şu zatlary eden bolsa, öňkü eden etmiş üçin tawba etmeliler. Elhamdülillahi Rabbil alemin.